Bismillahirrahmanirrahim. Qancha dana jinlar payg'ambar Xudo alayhissalomdan Qur'on kelib eshitdi dedi, saymi. Qancha dana jinti. Ananda bil qancha dana jin qachon eshitdi payg'ambarimizdan Qur'oni, buning mustaqi qachon bo'liyor? Taqriban jinlara payg'ambarimiz qancha defa da'vat beribdi, qancha defa. Biriginde Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu ta'ala anhu barta. Bildingmi de? Ma'riful Qur'onda bir yerde getiribdir ki 6 defa jinlar bilan payg'ambarimiz muloqotda da'vat berdi. 6 defa da'vat berdi. Bu dibim gelen. Ananda qarang. Asl buning mustaqi bo'lsa, mustaqi ki payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam namoz o'qib o'tiydi, Qur'on o'qib o'tiydi, jinlarning qancha danas keldi, payg'ambarimizning Qur'oni eshitdi. Bu qachon bo'libdi? Qarang. Abu Talib payg'ambarimiz alayhisalomdan ko'p difo etdi. Avvalam aytdim. Abu Talib payg'ambarimizning kakasi bo'liyor. Kafir o'tdi axiran bo'lsa dunyodan. Shuncha hamkorlik edib ham. Tushuning. Bu vafot etdi. Bu vafot edendan so'ng payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam beter g'amgin bo'ldi, parishon bo'ldi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamı har bir zatdan difo etdi. Ya'ni bu pana berdi, yani Abu Talib'in o'zi. So'ng payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam yanqi o'zini yeki ihsos etdi. Go'nuna geldiki men bir arqa tapayin deydi. Arqa tapayin, qavm tapayin, taki bul müşrikin Mekke'nin barabarına menden difo etsin deydi de payg'ambarimiz alayhisalom. Ana so'ng bo'lsa Hazreti Resulullah aleyhissalatu vesselam qasd etdi Taif varmaqlığına. Xo'p, daqiq bo'l. Albatta Taif'in qissasini eshitsansan, mana ba'zi kamkaslilar vardır, burada eshit kamkaslilarni. Payg'ambarimiz alayhissalom Taif bardilar, gittiler. Taif bardilar, Taif'te bir kabile vardı, banami kabile-i Bani Saqif. Fikrin olsa, kabile-i Bani Saqif şol kabile ki Peygamberimiz Hacı Umra barcaq bilan Halid bin Velid'e gelip leşker koşulup da Bani Saqif'ten dedik. Ana şol Taif merdimlendi. Taif merdimlendi. Gustaq merdimti bol. Taif merdim. Xeyli gustaqti. Ana so'ng olsa, bu Taif merdim bir katta qariyasi banami Bani Saqif'tilar. Bu kabilede bir bilimli adam ötenti, bir hoşyar adam, moysafillige de ötenti. Ol kimti? Onun adı takriben Umayr diyordu, Umayr. Umayr'ın 3 tane oğlu qalantı. Kaç tane oğlu batı? 3 tane oğlu batı. Şıl kabile-i Bani Saqif'e rahberlik ediyordu. Moysafit bolan 3 tane oğlu. Birige banami Abdiyalayl. Abdiyalayl. İkincisi Mas'ud. Üçüncüsü Habib. Abdiyalayl, Mas'ud, Habib. 3 tane oğlu Bani Saqif'e rahberlik ediyordu. Peygamberimiz Aleyhisselam go'nuna geldi ki şayet bular mening gepim alsa, iman getirse, aqallan iman getirmesinden bir difat bir joy verse, go'nuna shigalante. Anas lihaza buların kabilesine barıp, yanqa Abdiyalayl bu 3 toğanın yanına bardılar. Peygamberimiz Aleyhisselam bardı. Şuların guzaranında diyor, şuların guzaranında Qurayş'tan bir ayalam batı. Qurayş'tan bir ayalam alantı bular. Peygamberimiz Aleyhisselam nesil Qurayş'ni Abdümanaf so'ng izi Qurayş oluyor. Ananda Qurayş'tan bir ayalam alıp da xişavantlagan bat takriban. So'ng olsa Hazreti Resulullah Aleyhisselam bu 3'üsnam olsa imana davet etti. 3'üsnam imana davet etti. Bular imana getirmediler. İman getirmediler, gustaqlık ettiler, rışkanlık ettiler. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın barabarına tevhin ettiler. Aytti ki Muhammed dedi, gelen yerine duvara git dedi. Bizler ham xiyalda gezme ki imana getirmiyoruz. Hamçılan dedi, sen iyidinde de durmuyorsun dedi. Ana so'ng Resulullah Aleyhissalatu vesselam bulardan naumid oldu. Bildi ki iman getirecekler. Peygamberimiz Aleyhisselam bulardan bir xahiş etti, bir xahiş. Onda dedi, mening sizlarning yanınıza gelenme, mening kavmlarıma müşrikin Mekke aytmang dedi. Mening bora gelenme, onlara aytma dedi. Elbette Peygamberimizin yoluna kayıtırlat gelendir şu bilen. Ya olsa istihza eder diyendir. Ya olsa pıçık edip, ondan beter Peygamberimizin üstüne yankı giyinçilik getirdik, onunla gelendir şu gep ayttı. Bacayın ki bular, yankı 3 tane doğan bedbaht, Peygamberimize mehman navazlık etse, bacayın ki bir Peygamberimiz bile yaxşı raviye etse, bacayın ki biri xahiş etti onda iman getirmen, iman getirmeseniz, mena cay vermeseniz, izinde durmasanız, akallan menin kavmim yanında men gelenme aytman dedi, ona etmediler. Belki öz divanalarına, gulamlarına, cinni oğullarının yankı Peygamberimiz Aleyhisselam'da şart çıkardı, onlara farman verdi. Şu 3 tane moysafid gustaq farman verdi ki, bu cinnin dedi, mecnun dedi, qışlağınızdan urup sırıp çıkarın dedi.
Gustaqlara. Ana soň bol jinniler, ýa-ni gulamlary, oglanlary Peýgamberimiz Aleyhissalatu vesselam eteriýotlar. Hop Peýgamberimize ýa-ni daş urýotlar, sürýotlar. Peýgamberimiz Aleyhissalatu vesselam şu ýerden tiz ýürüýdiler, tiz. Bazam daş urýotdy Peýgamberimizin hamaka maňlaýyna degdi, bedenine degdi. Ana şu rakam bir halat bilen Peýgamberimiz Aleyhissalatu vesselam bular Taif'tan çykardylar. Düşünmedin gepe. Ana soň Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem bulardan tiz ýörüp özüne gotaryp Reybanyň oglany Şeýbanyň oglanlary baty banamy Utba we Nama. Şeýba Reybanyň oglanlary fikir etýär. Rabi'anyň Utba we Şeýbete. Utba we Şeýba. Taif'te bular bir ketteken bagy baty. Bularam şonda ýaşaýotdy. Peýgamberimiz aleyhissalam bularyň jinnlarynyň elinden gaçyp goturup ýa-ni baga girdi. Rasulullah aleyhissalam baga girdi. Şonda bardy da daraktyň saýasynda tekýedi oturdular. Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselam soň diyor, Utba bilen Şeýbe diyor, uzakdan gördü Peýgamberimize. Bular aýtdy ki, ey Muhammed, sende bir wagt izzet awru baty. Sen Mekke'de Muhammed Emin diyorlar. Merdim pullarını getirsen yanında koyuyordu. Sen emin biliyorlar. Bu Taif merdim sen bilen emiş ettiler. Bu Taif merdim sen bilen bu mazlumana bu işe gustahana zat sen bilen can verdi deyip bu öz ortasında aydışıp şöyle dediler. Yani kafir Peygamberimiz görüp rahmi geldi kafir. Peygamberimiz görüp rahmi geldi. Son diyor yankı ayali ki şolan uyunda var dedim hemen. Ol ayal oğrin geldiler. Oğrin Peygamberimizin halini gelip soradı. Rasulullah aleyhissalatu vesselam aytdı ki, görmedin mi sen dedi senin hanadanın men bilen näme işetdi? Görmedin mi senin hanadanın sen adamların men bilen näme işetdi deyip yankı ayala şol gep aydandy. Şunçalyk soň diyor, ayal ho gitdi. Endi Utba bilen Şeýbe bularyň bir gulamy baty banamy Addas. Gulamyna kıygardy. Gulamyna aytdy ki, sen kança dana şondan hurmany yoldy da bir çanaga taşlady. Aýtdy şol daraktyň saýasynda ýatan adamy ertip bermün diýdi. Şoňa ertip bermün diýdi, isin diýdi. Ana soňda bul gulam geldi ýanyna, Peýgamber Huda aleyhissalam ýanyna gelip, ýanky çana goýdy şun ýyly aýtdy men mawlalarym, iýelerim diýdi. Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselam şonki aýygantam, Bismillahirrahmanirrahim diýip elini uzatdy. Horma elini uzatdy. Addas hayran galdy. Addas aýtdy ki, buradaki merdim bu bismillah aýdan ýok, sen niden bolýarsyň, kim diýdi? Soňra Rasulullah aleyhissalam aýtdy, sen kim diýdi? Sen niden bolýarsyň diýdi. Näme mezhepde diniň näme? Soň Addas aýtdy ki, men Addas bolýan diýdi. Men Addas İsawi dinde men diýdi. Isawi dinde diýdi Nasara we şähre nämeden bolýan? Naýnawadan bolýan. Şähre Naýnawadan bolýan. Soň Peýgamberimiz aleyhissalam aýtdy, "Ho" diýdi. Şähre Naýnawa meniň biradarym, meniň doganım Yunus ibn Matta. Yunus Peýgamberiň şäherinden misin diýdiler. Soňra ýanky gulam aýtdy ki, sen Yunusy niden tanýarsyň? Yunusy niden bilýärsiň? Peýgamberimiz aleyhissalam aýtdy, Yunus bir Allahyň bendesi peýgamberdi. Menim Allahyň bendesi peýgamber bolýan diýdiler. Ana soň bulam nämetdi? Ýanky Addas diýen gulam Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselamyň bardy da ellerinden, ayaklarından öpüp berdi. Ellerinden öpüp, ayaklarından öpüp ýanky pakyny alyp berdiler. Anondan soň Utba bilen Şeýbe görüp oty uzakdan. Utba we Şeýbe näme oty? Uzakdan garap oty Peýgamberimiz bir rakam edenle. Soň bul ikisi aýdyşdy diýer. Ey Utba bilen Şeýbe aýdyşýar ki, näme diýip aýdyşdylar? Aýdyşdy ki Addasan belagitdi öze. Addasan belagitdi diýdi. Ana soň Addas gelen soň sorady. Sen näme diýip oň ýanynda çolanyýarsyň ayaklaryna diýdi. Addas aýtdy ki, ey kambagtlar diýdi, öz mawlasyna aýdy, kambagtlar diýdi. Bul adam peýgamber bol diýdi. Bul peýgamber bol. Neden bilýärsiň? Bakatyr ki bugün bir gepi aýtdy ki peýgamberden başga hiç kim bu gep aýdy bilmeýär. Meniň peýgamberim şäherde öten Yunusy bul aýdy oty diýdi. Lihaza peýgamberden başga bul gep hiç kim aýdy bilmezem hak peýgamber bol diýdiler. Ana soň Utba bilen Şeýbe Addas aýtdy ki, ey näme diýär? Allah sen gorysyň diýär. Sen diniň muň dininden görä ýaxşy diýär, ýene diniň terk edämi diýär, munyň üçin diýip bödiýärler. Ana hulasa Peýgamberimiz aleyhissalama Taif merdimişen hale getirende. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem adrak demralan soň el götürdüler. Ay näme diýdiler? Allahumma inni ashku ileyka za'fa quwwati wa qillata hilati wa hawani 'alan nas. Ey meniň Rabbim,
indi men sana bugün şikayet etýän. Ey meniň Rabbim, derdimi sana anlatýän. Näme derdime? Meniň kuwwatym ýok, zaýyfmen, izimde bir gawy leşker ýok. Ondan soň näme? Men öz tedbirimde nakam galdym. Hoşoň näme? Merdim ýanda har boldum. Şol Beni Saqif diýen insanlaryň ýarlarynda men har boldum, mana bul hala geldim. Fakat senin diniň üçin, ey meniň Perwerdigarym, fakat sen menden razy bol. Sen menden razy bol. Senin razylygyň maňa kafi. Eger sen menden razy bolsaň men hiç müşkül ýok. Sen razy bol diýip Ýakup peýgamberimiz aleyhissalam aýtdy. Ýa-da aýtdy ki ey meniň Perwerdigarym, Taif merdime rahmetken, Taif merdime rahmetken, Taif merdimiň hakyna ýaşy dua peýgamberimiz aýtdy. Garaň, her peýgamber ummatyna beddua etmedimi? Ýa-da aýdyp goýduk. Nuh aleyhissalatu vesselam beddua etdi. Aýtdy ki, ya Rabbi kafirlerden bir gışlagu bir uy mantykada dünýä ýüzünde goýma diýipdi. Garaň, lakin bizleriň peýgamberimiz mehraban peýgamber Taif merdim şunça müň bilen gustahlyk etsedem, amma onuň hakyna beddua etmediler. Ana soňra Rasulullah aleyhissalatu vesselam Taifdan çykdylar, Mekke'ye gelip otýdy. Akşam boldy safarynda. Akşam soň bir ýerde oturdy, namazy tahajjuda masruf boldy. Akşam bir ýere düşüpde namazy tahajjuda masruf boldylar. Tahajjud namazda Kur'an okuyup otýdy. Näme okuyup otýdy? Kur'an okuyup otýdylar. Jinlar näde üstüne gelip kaldy garaň. Jinlar bahatyry geldi ki, Kur'an nazil bolmazdan awal jinlar barıp ferişteleriň, Lawh-i Mahfuzdaki ferişteleriň geplerini eşitip ýanky falbinlere, jadugerlere, şayatinlere getirip berýärdi bular. Ana soňra bular Kur'an nazil bolan soň asmana çykýar, ýyldızlar gelip bular urýar. Asmana çykýar, ýyldızlar gelip bular urýar. Hiç bular gep ogurlap bilmediler. Öz işlerinde aýdyşdy, jinlar aýdyşýar. Näme diýip aýdyşdylar? Ey munyň illetini tapaly. Hatmen bir illeti badır ki bizlere bir rakam halat gelip otýdy. Bir illeti badır diýdi. Muny dünýä ýüzünde tapal diýip aktaryşyp ötdiler. Hemme jihanyň ýüzüne bular jinlar ýaýrady. Şunyň illetini tapjakdylar ki, näme billere asmana çykdyk, ýyldız süýnýärdi, urýar diýip. Ana soňra 9 dana jin bir riwayetde belli de kançalar Allah Teala belli etmepdir. Yani bir teýdat jinlar diýär Yemen taraftan Mekke taraf gelip otýdy. Gördü ki bir adam namaz okuyup otýdy. Namaza masruf Kur'an okuyup. Jinlar geldi golay, yene golay. Peygamberimiz aleyhisselam görenýär. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam Kur'an okuyup bular eşitdiler. Mana şol gep aýla. Eşitenden soň taajjub etdiler, hayran galdylar we bildiler ki bizler asmandan kulýos, ýyldız izimizden gelýär billere. Mana bul gep ekenki Peygamber mebus bolupdyr. Ona bir täze kitap gelipdir. Ana şol gepler öz işlerinde aýdyşyp, Peygamberimiz tahajjuddan faryg bolan soň, bu defa Peygamberimiz jinler görmedi. Ana bular gitdi öz kawmlaryny öre. Kawmlaryna barıp mana şol gepler aýtýar. Aýtýar ki, uzun hutba aýtdy. Näme diýdi? Ey kawmlarymyz, dünýäniň ýüzünde bir peýgamber gelipdir. Kur'an oňa kitap oňa nazil bolupdyr. Eşitdik geldik. Köp aýynja kitap ekeni, ýaxşy kitap ekeni. Bizlere ha iman getirdik. Sizler hem iman getirin diýip, jinlar bir kawmlaryny imana da'wet etdi. Hedef näme? Merdime Taif jintymy, insantymy aýdym. İnsanta. Biyaqıltymy, hoşşar, moýsewit bolup ýören adamlartymy? Moýsewit, hoşşar adamlarty. Jinlar çyda bolmady. Kimçe bolmady? Jinlar çyda bolmady. Peygamberimizin şunça zahmeti zaýa gitmedi. Bir ketteken kabileyi jinlar iman getirdi. Jinlar iman getirdi. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'a soň bu ayet nazil, sure nazil bolup sure jin ana ondan aga tapdyk. Taifin zahmeti ýalaý gitmepdir. Düşünmediň gepe? Hiç wagt ýalaý gitmiyor. Ana so Peygamberimiz ýene-dem kança mertebe jinlar bilen mulakat edip, ýa-ni da'wet berip, jinlar imana da'wet berente, jinlar musulman bolante. Hatta Abdullah ibn Mas'ud aýtdy ki, men bir defa de Peygamberimiz bilen gitdim, Mekke'den atrafından çykdyk daşar diyor. Men bir ýerde oturup goýup daşma hat tartdy diyor, hat tartyp maňa aýtdy şundan çykmagan. Ana soň Peygamberimiz aňar gitdi de diyor, jinlara da'wet berdi. Ana şol halatlar boldy. Gebe düşündiňmi inşallah? Ana hulasa merdimi Taif köp gustahlyk etdi. Şonuň gustahlygy diýip halam asar galan asar. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی‌های علماء ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.